hormatly ýaşlylar geňeşiniň agzalary. İlk bilen seri Garaşy, Baky, Bitarap, Türkmenistan, Bedowat, At Muradyň mekany ýerine ýedi ýarymyza giňden bellenýän belent ahlak we gymmatlyklaryny hemde insan perwerligi dawalanýan Gurban bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Oy Gurban bayramynyň günlerini okurjak ayet töwürler hem duga dilekler büyük hem biri barın dergahında kabul oldu. Hormatly meclise gatnaşylar. Bir ýaşullar geňeşinde siziň bilen ýygyzlarly duşup ýerine ýetirmeli işlerini ağır alıp maslahatlaşar. Şonu hem siziň bilen duşup hal ahwal soraşyp halkymyzyň hal ýagdaýy barada pikir alşmak, yerlerde ilatymyzyň hem ýaşaýyş durmuş şertden hasem oglandyrmak. Şeýle ýolumyzda durmuşa geçirilýän işler, wagt nisihat etmek wagt alyp barýan işler. Odur şäherleriň ýagdaýlary wagtda söhbetde şol bara maslahatlaşar. Hormatly meclise gatnaşylar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň hemde gurbanyny bermegi zadan naqy howunlara mätäç çağlara himayet bermek goýunça hayr sawat agandanyň ýanyna naqy ýaşlylar geňeşiniň nowatdaky mejlisin hem gün tertibine laýyklykda biz birinji Türkmenistanyň halk maslahaty Türkmenistanyň halkynyň behbitlerine wekilçilik edýän ýokary edarasy bolmak bilen halkyň ýaşaýyş durmuş şertlerini oglandyrmak. Ýurdumyzda geçirilen işleri wagt nisihat etmek bagatda alyp barýan işler hakynda ikinji yerlerde ösüp gelýän ýaş nesillerimizi watançylyk ruhuny o terbiýelemek. Ýaşam köp çağly maşgalalara mümkinçiligi çäkli çağlara himayet bermek goýunça alyp barýan işler hakynda. Üçüncü gün tertibine sonra da dürlü hem soraglara sereder. Hormatly ýaşlar geňeşiniň agzalary. Garaşy, Baky, Bitarap, Türkmenistan, Bedowatly, At Muradyň mekany ýerine täze döwrüň möhüm wezipelerinden ogaralyp ähli tagalarlarymyzy, uzur hem gaýratymyzy, dürüjlükli başlanýşlarymyzy döwletimiň hem de jemgyýetimiň depkinli ötüşini üpçün etmäge gönükdirdi. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygdyrly ýokarlandyrmak. Ýurdumyzyň syýasat, ykdysady, medeni, insanperwer hem ugrlarda anlamly ösýän agry döwlet hökmüne dünýädäki orny hasem bogtalandyrma orny gerimli işler üstünlükli amallar aşyrylýar. Sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň halk maslahaty, Türkmenistanyň halkynyň behbitlerine wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edara bolup durýar. Türkmenistanyň halk maslahaty döwlet ähmetli wezipelere yetmäge halkymyzyň agzybirligini hemde jiwsligini hasem berkitmäge ýakynan gatnaşýar. Garaşsyz, emişer bir tarap döwletimiň hemme tarapdan ösmegine ýardam bermek goýunça hem degişli işleri durmuşa o geçirýär. Biz burada Türkmenistan halk maslahatynyň ýanyna döredilen ýaşlar geňeşiniň işine ähmet berýär. Türkmenistan halk maslahatynyň ýaşlar geňeşi hakynda düzgünnama alaýyklykda ýaşlar geňeşi döwlet ähmetli soraglar hem çözmekde. Geňeşi maslahat beriji topar hem bolup durýar. Ýaşlar geňeşiniň agzalarynyň wagda nisihat etmek. Ösüp gelen ýaş nesillerimizi gollamak bagatda yerlerde alyp barýan işleri. Ýaş hem köp çağly maşgalalara mümkinçiligi çäkli çağlara himayet bermek goýunça geçirilýän çäreleri
aziyilimizi pogtulandyrmaga, milli bütünlüğümüzi berkitmäge, watan süýüji nesilleri kimala getirmäge ýardam berýär. Hormatly mejlise gatnaşylar. Häzirki döwürde mehriban halkymy barada hemme tarapdan alada bizim ýolumy alyp barýan durmuş siýasatyň bir ileri hem tutulýan oğlunyň biri bolup durýar. Ýolumyň her bir araýaty, ata watanymyza bilen söýgüsi bilen ýaşaýar we ahlakly hem zähmet çekýär. Awadançylygyň, bagtýalygyň gülläp ösüşüň hatirasyna döwlet adam bolsa döwleti gulluk edýär. Bu bolsa döwlet adam üçindir diýen siýasatymyň üstünlikden durmuşy geçirilýän gorkuyor. Döwletimiň tagallasy bilen ýurdumyzda durmuşa geçirilýän özgürtmeler ykdysadyetimizi ähli ogullar boýunça ösdürmäk hemde ägertem ösüşleri gazanmagy, adamyň ýaşaýan durmuş şertlerini gollandyrmagy mümkinçilik berýär. Hormatly ýaşlar, ýeňişiniň agzary. Mehriban halkymyzyň awadançylygy üçin durmuşa geçirilýän işlerde ýaşlar hem ýeňişiniň agzalarynyň aýratyn ähmiýetli orny bar diýip hem hasap edýär. Gün tertibiniň birinji meselesi boýunça ýerlerde halkymyň ýaşaýan durmuş şertlerini gollandyrmak. Ýurdumyzda geçirilýän işleri wagt nihiýat etmek babatda alyp barýan işler barda çykyş etmek üçin häzir ýaşlar geňeşiniň agzalaryny hem söz berýär. Häzir çykyş etmek üçin Aşgabat şäherine wekilçilik edýän ýaşly Italmaz Saparly we söz berýär. Aýdy berin. Şungur hormatlanýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedew atly Atmuradyň mekany ýeriniň şu dabarly gününe Gahrman Arkadagymyz sizi, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy ýurdumyzda dabarly ýagdaýda bellenip geçilen Aşgabat şäheriniň güni soňky jaň dawaralarynyň üstünlikli geçirilenligi bilen hemde musulman dünýäsinde iň mukaddes bayram bolan Gurban bayramynyň ýetip gelenligi bilen tüýsürekden gutlamaga, ähli ýaşlaryň adyndan gutlamaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Gahrman Arkadagymyz, siziň başdan ajaýyp başlanýyşlaryňyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli amala aşylmagyň netijesinde halk gojulygynyň ähli puwdaklaryna ýetiş gazanýar. Iň naýbaşy görkezji bolan jemi içerki önümiň ösüşdepgini durnukly saklanýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi iýdi-giderli ýokarlanýar. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiziň dünýäde awry dawaranýar. Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimiz iň bir ygtybarly strategik ýurduny böwürli Gahrman Arkadagymyz. Siziň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ajaýyp başlanýyşlarynyň esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň dünýä ähmiýetli kararnamalary kabul etmegi. Şol sanyny Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hakyna 3 ýedek kararnamanyň kabul edilmegi. Halkara parahatçylyk we anaşmak geli 2 ýedek kararnamanyň kabul edilmegi we başga da köp kararnamalar onuň misallarydyr. Şu ýylyň 20-nji maýyna Türkmenistanyň hödürlemeginiň esasyna kabul edilen kararnama hususan parahatçylygy, howpsuzlygy, durnukly ösüş işini gollamakda hemde berkitmekde diplomatik siýasatyň orny we ähmiýeti atly kararnama hormatly prezidentimiziň daşary siýasatynyň barkary başlanýanyny görkezdi. Gahrman Arkadagymyz
Sizi hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy, Türkmenistanyň milli diplomatiýasynyň bu gadanyň üstünlügi bilen tüý sürekden gutlaýar. Biziň halkymyz ata-babalarymyzdan bäri müň ýyllyklaryň dowamyna halk bilen maslahatlaşyp ulu işleri amal edip gelipdiler. Anha Türkmenistanyň halk maslahatam bizim maslahatlaşmak dämimiziň döwrewap dowam etdirilmegidir. Demokratiýanyň hakykatda durmuşda dawaralanmagydyr. Ine şonuň üçin biziň hormatly prezidentimiziň gahryman arkadaşymyz siziň ähli başlangyçlaryňyzy, ähli daşary ýurtlarda öňe sürýän teklipleriňizi, onuň many mazmunyny halkyň arasyna, ýaşlaryň arasyna wagt etmekde Türkmenistanyň halk maslahatynyň agdalary şeýle de Türkmenistanyň ýaşullar geňeşiniň hemde Haýır Tahawat ganatynyň ýanyna ýaşullar geňeşiniň agdalary ulu işleri amala aşýar. Gahryman arkadaşymyz siziň hormatly prezidentimiziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ähli alyp barýan ýyl pähmetli, döwlet ähmetli, atla umumy adamlar ähmetli ähli işleriňiz elmedama rowaşykary wetlensin. Ýurdumyzda bayramlar bayrama, toýlar toýlaşsyn. Häzir bolsa Ahal welaýatyna wekilçilik edýän ýaşly Gurbangelli aýly we söz berýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadaşymyz. Biziň ata-babalarymyzyň agdy bir ýerle ösüş bardyr diýen paratatly sözler bugün täze ösüşlere wetlenýän beýik akbally ata watanymyzda agdy bir halkymyz bilen döwletiň bir bitewdigini, agdy bir halkymyzyň sarsmaz güýçdigini dünýä äşär edýän Türkmenistanyň halk maslahaty gadymdan gelýän milli ýörelgämizdir. Bir ýaşullar hemişe halkymyň arasynda bolup Türkmenistanyň halk maslahatynyň sözgütlerini ýurdumyzda gahryman arkadaşymyz siziň döwlet adam üçindir. Arkadaşly gahryman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgeleriniň esasynda taryhyň sahypalaryna altyn harfler bilen ýazylýan şan şöhratly wakalary, toy bayramlary, Haýır Tahawat ganatynyň insan-perwer kömekleri barada iyigi derli wagt nesihat işlerini geçirip durýarys. Ine gahryman arkadaşymyz şol maslahatlarda, duşşuklarda halkymyzyň gahryman arkadaşymyz size arkadaşly ahtyman serdarymyza aýdýan alkyşlary egsilmezdir. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadaşymyz siziň hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň ata watanyň awadanlygy, halkymyzyň bagtyarlygy üçin alyp barýan işiňiziň rawat, janlarynyň sag, belent başyňyzyň aman bolmagyny beýik bir bardan dilek edýäris. Häzir bolsa Balkan welaýatyna wekilçilik edýän Abdurrahman Begzanow söz berýär. Bir karar döwletimiziň täze eýamynyň galkynyşy döwründe bedew bady bilen öňe barýan, gülle ösýän Türkmenistan watanymyzda gahryman Hajar Kadaýymyz, siziň hem de hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde ähli uğurlary östürmek bilen bir hatarda ulug we logistika ulgamyny üs merkezinde saklap, uly işleri durmuşa geçirýän. Ýa-ni ýakynda hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyz welaýetimize şag adam bilen gelip Balkan gäme gurulşyk we awatlaýyş zawodynyň hünärmerleri, Koreýa ýurdundan gelen hünärmerler bilen bilelikde ilkinji Uran gadamly ýük gämesini halkara ýüzüşine akbata bermegi welaýetimiziň bagtyar ýaşaýjylaryny buýsandyrdy. Bu bolsa milli deňiz flotynyň ornuny berkitmekde uly ähmiýeti eýe bolar. Gahryman Hajar Kadaýymyz agdy bir halkymyz bir sypara jemlenip eşiretli durmuşyň hüýrüni görüp sarpalanyp ýaşaýarlar. Ine özüňiz goşuňyzda aýdýarsyňyz, çağalaryň gülküsi iň ajaýyp senadyr.
bir sarpalap yaşamalı dünyadır diýen. Ine hakykatdan hem bizim yurdumuzda 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli halkymız sarpalanyp ýaşaýarlar. Yurdumuzu parahatçylykda, halkymyzy agzyrlikde, eşiretli zamanda, bagtyar durmuşda ýaşamaga, döretmäge, işlemäge döretip berýän ähli mümkinçilikleriniz üçin Gahrman Hajar Kadagymyz sizin hem de hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarymyzyň çağlaryňyz sag, ömürleriňiz uzak, bilen başlaryňyz aman bolsun. Tutýan tutumly işleriniz hemişe rowajlary beslenmegini arzu edýärim. Büyük bir var sizi öz tenasında hemişe aman saklasın. Gahrman Hajar Kadagymyz. Eğer olsa da şol welaýatyna wekilçilik edýän ýaşly Henip Zahirova söz berýär. Çuňur hormatlanýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz. İlki bilen wagtda biz ýaşlylaryň pikir alşýandygyňyz üçin size tüý ýürekden hoşallyk bildirýär. Ýaşlylar bilen didarlaşmak, olaryň pikir garaýşlaryny dinlemek ata-babalarymyzdan miras galan ýörelgedir. Bugun Gahrman Arkadagymyz sizin arkadaly Gahrman Serdarymyň haýatynda halkymyz bagtyar durmuşda ýaşaýar. Hormatly prezidentimiň alyp barýan insanperwer siýasaty halkymyzyň bolýan ýaşaýyş durmuşyny üstün edýär. Biz ýaşlylar ilatyň arasynda bolanmyzda gadanlayan üstünliklerimizi, türkmençilik ýörelgelerimizi wagt nesihat edýär. Ýaşlar bilen hem ýigler duşýar. Olar okumak, watana ak yürekden hyzmat etmek üçin döredilýän mümkinçiliklere öz hoşallyklaryny aýdýarlar. Bugun agdy bir ilimiz arkadaly Gahrman Serdarymyň başçylygynda yurdumyzyň halkary awreýyna gadanlayan üstünliklere tüý ýürekden buýsanýarlar. Hemişelik bir taraplarımızın 31 yıllık toyunu toylanyan yılında hem Daşoğlu vilayatynyň ilaty o hozalığında önümçilikte ýokary netijeleri kazanýarlar. Gahrman Arkadagymyz, hormatly prezidentimiziň insanperwer parahatçylyk söýjülük siýasaty bugün dünýä ýüzünde uly goldaw tapýar. Gahrman Arkadagymyz şu fursatdan peýdalanyp netijeli zähmet çekmek, bagtyar durmuşyň hödüýüni görüp ýaşamak üçin ähli sörtleri döretip beren arkadaly Gahrman Serdarymyza welaýatynyň ýaşaýjylarynyň adyndan hoşallygymy ýetirip bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Sizin janyňyz sag, belent başyňyz aman, döwletli işleriň hemişe ırwas bolsun Gahrman Arkadagymyz. Eğer olsa Lewap welaýatyna wekilçilik edýän ýaşly Ereş Talipowa söz berýär. Şuňur hormatlanýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz, Lewap vilayatynyň agzyr hem de zähmetsewer halkynyň adyndan ýakymly salamlarymyzy kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Garaşsyzlygymyzyň 35 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýyly bolan Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedewatly at muradyň mekany ýylynyň depkinli ösüşleri bizim vilayatymyzda hem uly üstünliklere beslenýär. Ykdysadiyetimiziň bodaklarynda uly ösüşlere ýetilip halkymyzyň bol elin durmuşyna gönükdirilýän başlanşylar öňe sürilip üstünlikli durmuşa geçirilýär. Gahrman Arkadagymyz, sizin başlanşylaryňyz bilen başlanan yurdumuzda iň iri ulak taslamalarynyň biri olan Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň şu şanly ýylymyzda Gahrman Serdarymyzyň özüniň açyp bermegi biziň buýsançylyk başymyzy göwe ýetirdi. Bu ýol diňe biziň halkymyz üçin däl, hem gündöwür bilen günwatary birleşdirýän, birikdirip beýleki ýurtlar bilen, goňşy döwletler bilen tähwitli ýol bolup hyzmat eder hem de yurdumyzyň üstaşyrlygy istika ulgamynyň hasda ösmegine uly iterge berer. Gahrman Arkadagymyz sizin döretip berýän mümkinçilikleriňizden, şertleriňizden edýän insanperwer hemaýatlaryňyz üçin ähli halkymyzy da alkyşlar aýdýarlar. Gahrman Hajar Arkadagymyz sizin hem de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlaryny sag bolsun, başlaryňyz dik bolsun, ömürleriňiz uzak bolsun, alyp barýan beýik işleriniz ilmi-dama rowaşlyklary beslensin. Allah Taala sizleri hemişe öz tenasynda aman saklasın.
Eğer olsa Mari vilayetine vekilçilik ediyen Allah verdi, çağrıyı ve söz veriyor. Gahryman arkadağımız bir kara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşdyr baky tarap Türkmenistan bedi Buat Atmuradyň mekany ýerinde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk başlygynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýaşy Gahryman Hazar Kadamy sedin hormatly prezident arkadar Gahryman Hazar Erdamyň paratatly ýol başyryna ýurdumyzda alnyp barýan işler dünýäni sorup bolup biziň her bir günüme toýdur bayramlara şamlyň wakalary beklenip gelýär. Hormatly prezidentimiz arkadar Gahryman Erdam hutbeýanyň gatnaşmagyna bar vilayatynyň ýoly täsiragyny mamma gemişliginiň çägini 4500 hojalar etdilen Dewra şäher şäheriniň düýün tutup bermegi. Bir de bir hat begenler diýsem bu ýa-da Gahryman arkadamyň ýoly täsiragynyň çägini garkynysy gar käniniň 4-nji tapyryna badal berdiňiz. Muňa da biziň biýsonjymyzyň begenjimizin çägi ýok Gahryman arkadamyň. Bizim Marmulayatımızda bir näçe guruşuk işlerim dowam edýär. Şeýle diýen Tahir Tavallaryň Gahryman arkadaşlarymyz diýen hormatly prezidentimiz arkadaşlar Gahryman Erdamyna köp sag bolsunlar, büýük alkışlarymyzy aýdýar. Gahryman arkadaşlarymyz häzirki döwürde müňlü şaraýatlarymyzyň Mekke-Medine hasbar ýerine ýetirmäni etdiler. Elbetde şu ýerde ol raýatlarymyzyň duwa dilegini ederler. Halkymyz üçin, watanymyz üçin Gahryman arkadaşlarymyz sizin can sağlığınız için, hormatly prezidentimiz can sağ bolmagy üçin duwa dileler ederim. Bir de şeýle ajaýyp döwürde ýaşadýan, rowşan geljeklere alyp barýan, halkymyza işlemäge döretmäni gurmany, ýaşlanmaly okumaga bilmän ýakly şertleri döretip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk mazlarynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulty Gahryman Hazar Kadamy sedin, hormatly prezident arkadaş Gahryman Hazar Erdamyň canınız sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. İyi niyetli bütün dünya himmetler baryan işleriniz. Hemişe rıvaçlıkları beslenden Gahryman Hazar Kadamy. Hormatly ýaşullar, sizin ähliňizde bir eden çykyşyňyz üçin sağ bolsun aýdýar. Hormatly ýaşullar. Bir kara döwletiň täze eýýamyň hem galkynşy döwründe tutumly işler amala aşyrmakda. Agdy ýerlerimizi hem jiwitimizi has hem fotolandyrmakda. Bay rahmet hem de durmuş hem tejribesi bolan ýaşullarymyzyň maslahatlaryna ul hem ähmiýet berýär. Her bir maşgalada atu dolugy o hem agdy ýerler üçin etmekde. Giň hem gerimli jemgyýetçilik tiýatry durmuş hem iqtisadi özgörtmelerimiz amala aşyrmakda. Alyp barýan işleriniz, maslahatlaryňyz, golawlaryňyz hem ewut ünnewlaryňyz ürýän möhümdir. Bugün tertibiň ikinji meselesi boýunça ýerlerde ösüp gelýän ýaş nesillerimiz, watançylyk ruhuny terbiýelemek, ýaş hem köp çağly maşgalalar, mümkinçiligi çäkli çağlar himayet bermek boýunça alyp barýan işler wagtyna hem çykyş etmek üçin Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyň iş durundyrjysy Recep Bazarowa söz berýär.